Migrantlar İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň öňünde protest geçirdi. Şuň ýagny 14-nji maýda Günortanyň öň ýanynda Ağlabasy Türkmenistanyny we Özbegistanyny migrantlar bilen hukuk geňeşdarlygy firmalarynyň işgärleriniň gatnaşmagyna İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň öňünde protest geçirildi. Protestde gatnaşanlar soňky wagtlarda İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň ýaşaýyş ruhsatyny almak ýa-da oň möhledini uzaltmak isleýänlere oňoýsuz jogap berip migrasiya işgärleriniň hem diýsen gödük çemeleşýändigini öňe sürüp yerli medeniýetyň öňünde öz näýeliliğini bildirdiler. Arkadaşlar bugün toplanma nedenimiz son zamanlarda İstanbul Göç İdaresi'nin yaptığı yanlış davranışlar. Nizami olarak Türkiye'ye gelen yabancılar kanuna göre başvuru yaptığında gerekli evraklar tamamlandığında ikamet verilir. Türk Permit adly hukuk geňeşdarlygy firmasynyň ýol başçysy Murat Erşahin protestde gatnaşyp duran ýerinden Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Göç idaresi hukuksuzluk yaptı. Yani toplu bir kıyım var gibi düşünebilirsiniz. Yani her gelene ret böyle. Türkmenler, Özbekler bu işten en çok zarar görenler onlar oldu. İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň kabul edýän kanuny tutarykly negativ kararlaryndan iň köp Türkmenistanly migrantlaryň we ondan soňam ikinji derejede Özbegistanly migrantlaryň uly ziýan çekýändigini aýan edip, bu ýagdaýa näýelelik bildirmek we bu urdaky arz şikaýatlara ýokary wezipeli ýol başçylaryň hem ünsüni çekmek maksady bilen Ağlabasy Türkmenistanly bolan migrant müşteriler bilen bilelikde protestde gatnaşyp duranyny görüňberdi. Hopsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren protestde gatnaşan Türkmenistanly migrantlardan bir zenanam özüniň ýaşaýyş ruhsatynyň möhledini uzaltmak barada beren arzasyny İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň kabul etmäni sebäpli özüniň we 4-nji klassda okaýan oğlunyň kyn ýagdaýa düşendigini aýtdy. İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň öňündäki protestde gatnaşan anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna interwýu beren iki çağaly Türkmenistanly jüwit bolsa, äkli dokumentleriniň düzügdigine garamazdan İstanbul'un Migrasiya Gullugynyň zähmet ruhsatyny reddedip, maşgala agdarlarynyň ýaşaýyş ruhsatlaryna ýatyrandygyny görüňberdi. İstanbul'un Migrasiya Edarasyndan jaň etdiler. Soň ol ýere bardyk gelin, men zähmet ruhsatymyň goý bolsun edilendigini we äkli maşgala agdarlarymyň men üstümden alan ýaşaýyş ruhsatynyň şol sebäpden ýatyrylandygyny aýtdylar. Migrasiya Gullugynyň resmileri biziň bir aýyň içinde öz ýurdumyza dolanmalygymyza üns çekdiler. Onsoň men işleýän ýerimiň aklawçysy İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň kararynyň goý bolsun edilmegi üçin biziň adymyzdan kazeta arza berdi we häzir suw işi dowam edýär. Biziň ýaly kösenýän gaty köp Türkmenistanly migrant maşgala var İstanbul'da. Gaýrat edip bizi kömek etsin ýokardaky ýol başçylar. Türkmenistana dolanmak islemeýär. Sebäbi o taýda güzeran aýlar ýaly ýagdaý ýok. Anha şu gün bu ýere protestde golluk bermäge geldik maşgala bolup diýip iki çağaly Türkmenistanly migrant jüwit Azatlyk radiosyna maglumat berýär. Ýatlap geçsek Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkiýedäki türkmen migrantlary diňe bir ýaşaýyş ýa-da zähmet ruhsatyny almak, şol ruhsatyň önünde onuň möhledini uzaltmak isleýänlere däl, beýleki tarapdan Birleşen Milletler Guramasynyň goragy astynda bolan Türkmenistanly raýatlara da İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň ret jogabyny berýändigini aýdýarlar. Burada Azatlyk radiosyna maglumat beren we özüni Kerim diýip tanadan bir Türkmenistanly migrantyň aýtmagyna görä, şeýle ýagdaý diňe İstanbul'da däl, eýsem Türkiýanyň beýleki ýerlerinde de bar. Meselem, Gaziantep vilayatynyň Migrasiya Gullugy ony ýanwar aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň goragyndan çykaryp, ýaşaýyş ruhsatyny ýatyryp, deportasiýa etmek üçin göz astyna alypdyr. Kerim Birleşen Milletler Guramasynyň hyzmatdaşlyk edýän aklawçylarynyň deportasiýa kararyny kazet arkaly goý bolsun etdirendigine we 18-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Ankaradaky Bosgunlar komitetine çağırılandygyna garamazdan Gaziantep Migrasiya Edarasynyň ony hinizem göý bermän göz astyna saklaýandygyny Azatlyk radiosyna aýdan maglumatyny öňe sürýär. Sözü jemlesek, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda Azatlyk radiosynyň ähli synançygyna garamazdan Türkiýanyň Migrasiya Gullugynyň resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa almak häzirlikçe başartmaýar.